Ey musulmanlar, Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Yuğfaru lişşehidi kullu zenbin illed-deyn. Ravahul İmam Ahmed. Bir adam şehit bolsa, din yürüysün, musulmançılık yürüysün deyip kanını seçip can verse, Allah şoň hemme günäsini geçecek. Ýöne birinin hakkını yen bolsa o durýar. Yen bolsa o durýar. O geçilmeýärdir. Şehidike kanı dökülýär, o şoň menen hemme günäler dökülýär. Bir adamı bergisi bolsa o dökülmeýär, o durýar. Kan mübarek hadisler var bu barada. Cennetinin kapsının ağzına du halkın hakkını iptir ya bergisi varmış. Şu berilmendir ondan cennete girmenliydi. Ya bir tofar adamlar hesap kitap edilmen dular. Nefsul mümin muallakatun. Bir Müslüman bergili olsa onun hesap kitap edilmeye duruluyor. Şu algı vergi bir yüzlü olmalı. Şu algı vergi bir yüzlü olmalı. Eğer ulu dereceye yetecek de olsa şu ulu dereceden qaliya şol bergisi saklayada şunu yetirmeyada şunu. Ya öýdüne qalan oğluň şol bergini vermeli ya da başga bir gurrunma onu alanay deyin. Şehit hemme günäsi geçilýär. Emma bir adamın hakkını yen bolsa ya bergisi bolsa o bolmaýar. O durmaly. Haysi şehitçi şılay dilýän gurrun bir şehidike bergisine ehemmiyet berenak, bergisine kellesine ağırdanak, bergisine pikrin harap edenak, şu şehitçi. Yani näme? Yani isini düşünjek bolsak şu gurrun dinläliň Resulullah'ın aydan kefe. Yed'ullahu azze ve cel bi sahibid-deyn yevmel kıyame hatta yuqifu beyne yedeyhi azze ve celle. Kıyamet gününde Hudaý Taala bir bergili adamı mahşer meydanına öwegelleyecek. Ohum aýtjak: ey adam oğlu, fîme ahadte hâded-deyn ve fîme zayya'te hukukan nas. Näme dip bergili boldun? Näme dip adamları awundyr koydun diýjek Allah Taala. Ohum ol adam aýtjak: ya Rabbi, inni akhadtuhu ve lem akul ve lem ashrab ve lem albas ve lem udayya walakin ata ala yedi imma harq ve imma sarq ve imma wadi'a. Ohum ol adam aýtjak: ey Rabbim, men şu puly halkın hakkını iýeýin diýip almadım. Şunu alımdan sonra ne doğru iyiydim, ne doğru içtim, ne doğru da giydim. Şunun hakkını verecek bol giyce gününü zahmet çektim. Yöne bir oğurluk düştü malımda. Ya malıma ot düştü, ya bir işim olmadı. Yoksa şu belirli olumdan sonra ne doğru iyiydim, ne doğru içtim, ne doğru giydim ya Rabbi deyip yıkılacak yankı benimle. Ve yekulullahu azze ve celle: sadaka abdi. Allah Zülcelal'le aytjak: şu bennem doğru ayt ya diýjek. Ana ahakku men qada ankel yevm. Ey bennem, sen bergini ödüm bereyin, sen cennete gidip diýjek. Ana ahakku men qada ankel yevm. El hadis ravahul İmam Ahmed ve gayru. Sen bergini ödüm bereyin, tarafı ödüm razı edeyin diýjek. Kim bil adam? Bir adam ki bergisi bolup ondan meylep basım oğlunun şoğunu eşittirmeli, basım zinanasını erini eşittirmeli. Zirin sırap ay halk men hakkımı iyiye, men halkın hakkını iyerin diýmeliler. Maňa bergili adamlara doğru men hakkını berenak, men algılan hakkını doğru berjekler diýmeliler.
on diýmeýän adam. Gije unnit gaýgy bolup oglanyň şoğunyň arasynda siýasatym saklajak bolup bildirmäni oglanyň şoğuna özüne gowy ibiçki, gowy öý, gowy maşin, ay halkyň ýanyna siýasatym saklajak diýmeler. Birgi az wagtyny eşitdirmeli öýüne we dostlaryna. Hakyllar, ýaş oglanlar, jowan oglanlar, türkmen doňjyklam alynşa hakly. Hudaý hemmäňizi algy, bergi, narahatçylykdan saklasyn. Ýöne zindigide birdenni ýaş oglanlar, jowan dostlar, türkmen doňjyklam. Bir wagtda adajyk berige girsen, şu bergiden çykjak bol, ýene berige girme. Basym öýüňi eşitdir, dostlaryňy eşitdir. Zinanaň bolsa eşitdir, oglanyň şoňa eşitdir. Hay tesawymy çekeýleňdi, men şu jere bergiyim madi. Bergiň o boýnumdan geçenden soňra näme diýip eşitdiren bolýar. Öwünçek awwel wagtda aýtmalar. Halkyň ýanyna gägiren bolup, halkyň ýanyna öz siýasatym saklajak diýip bergiden bergi etsen, ýanky ýagdaýa giýip bilmersiň. Hudaý sen bergiň men berjek diýmer. Hudaý öwde goýup da sorajak algy bergilerden. Näme sen halkyň hakyny ýedin? Hudaý hallap boljakmy? Adamlara allap bolanak Allah Zülcelala allap boljakmy? Biz ulukon hakyllar azajyk berige girdiň durmaly. İçeriň zinany oglaň şokda gollaňy eşitdirmeli. Men şu mykdar azajyk pul berige girdim diýmeli. Näme maslahat diýmeli. Özü heletçek bolup zeriňlik bilen ýa başlan kumar bilen haram bilen heletçek bolup bir gün utaryn bergiden çykarnyp ahir el ayakdan çykyp suw boýundan kellesinden geçenden soňra bitin qark bolandan soň oňa eşitdirenşik bolan zat peýdasy ýok ahir. Brabi o biride ahir berige girmegiň bir delili de ýaş türkmen inni önü ösperelle, eşitdirin başka kişide. Bir afeti de yirdin, birden pullanjak bolup etdiýär. Etmellerdir, musulman assassydyr. Birden kärrek pullanjak bolup, agyr berige girip, narahat edip, kän adamyň ýüregini agyrtmalar. O ýagdaýlar ýyla däl ha, keramatly uçup günaha jegse de o günähli ýolarym qadýamasyn. Gaýtaý deýin. Şu ýagdaý bolupda keramat bolup haman aýtýanna günne Mekke'ye gidip 5 wagt okyp gelse de kıyamet bu vakat ýaka tutuljakdyr. Fiqh Hanafi'de Raddul Muhtar we Zekkur amali. Bergi soraljak, algy soraljak. Emma ýanky ýagdaýda bolsa, jany bilen çykjakdan dogry iman, dogry içmän tarafada düşündirip ara adam salyp yenak, içenak, giyenak, içerisi bilen, canı yoğu bilen berjekden tüs musulmandır. Hem awweli wagt gije goýmany, hem uzaklaşdyrmany, hem öýde heletjek bolup, onu bir belgiledip, ondan al, oňa da belgiledip, ondan al, oňa da belgiledip, ýene aýdýan, inni ösberýän ýaş oglan bu hakly tut, mana iki dünýäň abadlyga sebepdir. Inni Resulullah aleyhissalatu vesselam we näme diýipdi? Ey sahabalarım, kimin algısı olsa aýsyn niwet. Kime degen bolsam aýsyn nikku. Ey cemaatlar, ahirki minbere çykan Resulullah aleyhissalatu vesselam. Kime degen bolsam aýsyn nikku. Tüs musulmançylyk gurrundaş aýdylyp durulan gurrun. Tüs musulmançylyk gurrundaş aýdylyp durulan gurrun. Tüs musulmançylyk gurrundaş aýdylyp durulan gurrun. Sen haridar, sen tutyan, sen amel etýäni bol. Döwrüňizde bikip halk tutmaýar, bikip galdyrma. Sen tut, iki dünýäň abad bolar. Sen tut, Hudaý arkaň bolar. Sen tut, işte mahşer meydanına Peygamberimiz baydagalanna perçemiň eteni, baydagyň eteni basym bararsın, rahat bararsın. Hudaýa Allah bolýan näldir.